إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. تحقيق الآدملر keside beyat edipdiler. Hakikatta Allah tebarek ve Taala'ga beyat ettiklerdir. Şolar beyat eden wagtlarında şoların ellerinin üstünde Hudaýyň eli bar hesapdyr. Pes her kim ahdini pozsa, ahdine wafa etmese, pes derer özü üçin bolar. Ve her kim eden ahdine wafa etse, Allah tebarek ve Taala şoňa tizlikda uly sowap berer. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. Tizlikda sen bilen gitmäni izde galan sahraýy araplar oz rokyp aýdarlar, bizi mallarymyz we ählilerimiz maşgul etdi we sen bilen bile gidip bilmedik. Pes sen biziň üçin magfirat talap et diýip aýdarlar. Şolar dilleri bilen aýdarlar, galplarynda ýok zady. Sen şolara aýt, pes kim siziň üçin bir şey we malik bolar? Eger Allah tebarek ve Taala size zarar yetirmek istese ya naf yetirmek istese, belki Allah tebarek ve Taala sizin etýän amallaryňyzy bilýändir. Bel zanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan ve zuyyina zalika fi qulubikum وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. Belki sizler iyi de galanlar, güman ettiňiz Resul we müminler hergiz Medinäge we ählilerini öwrülip gelmez diýip. Şu zat siziň galbyňyzda nihaýetde awadan edildi we siz ýaman güman etdiňiz. Oňa görä gitmäni owada galdyňyz we siz helak bolýan we Hudaýyň gazabyna duş bolýan kawm boldyňyz. وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ